Gadym zamanlarda bir hökümdar ýaşapdyr. Onuň raýatlarynyň arasyndan pähimlisini saýgyrmak üçin täsin sowallary bermek edehedi bolupdyr. Ol şeýdibem, ýyl içinden pähimli adamlar saýlap, olary köşükde işlemäge çagyrypdyr. Ol şeýle jar çekdiripdir. Ağırladı bilene, padşah elim, atın kendisi yalı kadın verecek diyenlerle ho! Oho! Halayım! Eştiniz mi? Yakın ev. Carçı burada dedi. Hava. Eştimi ne mi diyelim? Biliyor musun? Ne mi keray? Aho, kumar. Yok o daş katı. Yok o oğlanlar, bal füyücü. He, doğru. Mine gittim. Olur, mine gittim. Bu welayatda bir garyp demirçi ussa da bar eken. Tamam beyim. Günleriň birinde ol bagtyny synap görmek maksady bilen padşanyň ýanyna gitmekçi bolupdyr. Şeýle hyýal bilen padşanyň köşküne uğramakçy bolup duran mahaly 12 ýaşlyja ýekeje gyzy ýanyna gelip şeýle diýipdir. Kaka, Oğuydum. siz nire etmekçi bolýaňyz? Gıydım. Bilegelli nedip bir zatlar aydarım. Belki bagtym işläp, paçaňam göwünde jaý bolayetda. Muning bolmaýar kaka. He, näme üçin gıydım? Jogabyny anyk bilmän baranyň biderek bora. Be, olam Ýöne doğru. bilmeýän bolsaň, meni öwredeýin weli paça şo zatlar aýdaý. Bolýa gıydım. Paça kim öwretdi diýip soranna, günýäm ýetmegini şert edip goýdy, soňra menligim aýdaý kaka. Doğru gıydım. Iň aňyr zada kişä beren wadam bolmaly. Iň gaty adam garyplyk, iň Bolýa. süýjü adam jüwütlükdir kaka. He, doğru gıydım. Şeýle, Şey diýibem aýda aýan gıydım. bolýa. Ha ol gıydım. Bor kaka. Garyp ussa padşanyň huzuruna gelip onuň sowallarynyň jogaplaryny bilýänligini habar beripdir. Goýberin gelsin. Beýle bolsa aýdyp otur. Paçak elim. Dünyada iň agyr zada kişä beren wadaň bolýar. Iň gaty zat bolsa garyplyk. Iň süýjü zat bolsa jüwütlük bolýar paçak elim. Näme üçin beýle bolýarmyş? Sebäbini düşündir. Wah, paçak elim. Bu zatyň sebäbi size nähili düşünürsem hem. Göniňden gelle boýnal. Taňa bu zatlar kim öwretdi? Şah elim. Eger şol öwredeniň günäsini geçseňiz aýdaýyn. Bar geçdim. Aýt göreýin. Kim ol? Paçak elim. Men 12 ýaşly gyzym bar. Şu zatlara şu gyzym öwredip goýurdy paçak elim. Beýle ýaşajyk halyna
şeýle jogaplar tapýan bolsa, ol juda akyllygydyr. Men oň ödünü görmesem bolmaz. Gidiver. diýip pikire çümen padşa ýasawullaryny derrew şol gyýjaga alyp gelmek buýrupdyr. Aho, halayım. Demir çoktanı görmediniz mi? Demir çoktan iyi de ke. San kıyıcağı gerek. Hani şu akıllıyı görmediniz mi? Ussan ödü gerek. Ussan kıyıcağı nerede ke? Görmediniz mi? Gyýjagazy ören basym getiripdirler. Mertebeňiz belent bolsun. Ey hormatly şahym. Ýeri gyýjagal. Hana aýt wakaly. Onu hem üçin kişä beren wadaň iň agyr zat bolýarmyş. Nem üçin garyplyk gaty bolup, jüwütlük iň süýjü zat bolýarmyş. Ýaş janyňa sen bu zatlary nerden bilýärmiň? Ey hormatly şahym. Men bu zatlary öz öýümizde bolýan zatlar esasynda bilýän. Ine men kakam demir ustasy. Oňa bejertmek ýa ýasatmak üçin her kim her hili ýumuş goýurýar. Özlerim kakamyň haçana ýetişdirjegini wadalaşýarlar. Ana onsoň kakam diýen wagtyna çeýin ýetişdirjek bolup, wadasyna tapyljak bolup galýa bir azary. Oň gijelerine ýatman geçirýän mahallaram gyt bolmaýar. Kişä beren wadaň agyrlygyny ana men şondan bilýän padşahym. Garyplyň iň gaty zatlygyny bolsa, kakamyň bolşunda görýän. Ol ussa bolansoň, öýümüziň gelim gidimem köp bolýar. Näçe işlese de ýetirinip bilen ok. Käte öýe gelen mihmanlara hödür kerem etmäge de hiç zatymyz bolan ok. Emma käkişi kakamyny gysgançlykdan edýändir öýdüp, oňa ussagat hem diýerler. Hakykatda bolsa, kakamy gysgançlyk däli, garyplyk gat edýär. Heýan soňam garyplykdan gatan bir zat bolarmy padşahym? Onsoňam han aýdyň da özüňiz. Dünýäde jüýtlükden süýjen bir zat bolarmy? Padşa gyýzyň jogaplary bilen razylaşypdyr. Oňa atyň kellesi ýaly gyzyl hem beripdir. Ýöne şeýle akylly gyzy özüni almak hyýalyna da düşüpdir. Şonuň üçinem gyz bilen kakasyny ugradandan soň derrew öz wezir wekillerini maslahata ýygnapdyr. Bular gyzyň öýüne sawçy iýermek kararyna da gelipdirler. Sawçular ussanyň ýanyna gelip, oňa padşanyň habaryny ýetiripdirler. Öz ýaşajyk gyzyny gojalyn padşa rowa görmese-de, ussa näderini bilmändir. Şanyň gazabyndan gorkupdyr. Onsoň bir salym oýlanyp oturup durdy
ýagdaýy gyýdyna aýtmagy ýüregini döwüpdir. Siz bir az garaşyň. Men häzir gelýär. Diýip gyýdynyň ýanyna barypdyr. Özü welin diýsen keýpsiz diýär. Gyýdy bir zadyň bolanyny aňlap, kakasynyň ýüzüniň salyklygynyň sebäbini sorapdyr. Ussa ýagdaýy bolşy ýaly aýdyp beripdir. Onu gyýdy: Kakajan, sen muň üçin bir jegem gam çekme. Barda olara gyýdyň özü bilen gürleşiň. Ol galyňymy özüm saljak diýär diýip aýdaý. Bolýa. Bar gyýdym. Siziň habaryňyzy gyýdymyň özü aljak diýe baraýym. Beýle bolsa, baraýyrs. Geçin. Salam alik. Ýaxşy habaryňyz bar eken öli. Paçan güýji ýetermike? Aýdýanyňyz näme? Padşah elimiň hazynasy uldur. Bir gyýdeden 10 gyýdada güýji ýeter. Siz arkaýyn kesiberin galyňyzy. Beýle bolsa, berk belläňde paça bolşy ýaly ýetirim. Bolýa. Men baham, ine şu zatlar bolmaly. 10 kuzy, 20 böri, 30 iner, 40 gysrak, 50 ýylky, 60 agta, 70 nokta, 88, 90 torba. Bu jaga zatnaňyz biziň padşahymyzyň ýanyna näme çykmış? Sag bolun. Sağ olun. Padşah elim. Bir de an satacak bu da olup gereğindir. An getiriverik. Anam padşah elim. Suya olaydı. Ey akmaklar! Yağışa da bir kudu olan ekenimiz o. Olatydyň pankelledingizden peýdalanyp meni ýaňsylap goýberipdir. O näl beýle bolýar padşahym? Muň nähilsi ýok. Düşnükli zat. O gyýdyň 10 gudy diýeni adam 10 ýaşynda gudy ýaly bolýar diýip aýtdygydyr. Beýleki salgytlarda şo kysmy zatlar. 20-sinde böri ýaly, 30-ynda iner kimin, 40-ynda gysrak deýin, 50-sinde ýükçü ýylka var, 60-ynda agtadan enaýy däl, 70-inde nogtolap iýdip ýörmeli. 80-inde sev, ýagny üýrü oturan ite çalymdyr. 90-ynda torwa da kaýmaladyp beräýmeseň, iýmitinem öz alyp bilmeýän derejede bolýandyr diýipdir. Ödem oň beýle diýmesi asla ýöne ýerden däl. O men gojalygmy, ödüniň bolsa juda ýaşajykdygyny, şoňa görä-de biziň bir-birimize asla taý dälligimizi aýlap öwrüp aýtdyk. Bolsa da üren akıllı eken. Diýip, padşah ondan bütünlüğ utulanyny boyun alıp,
gyza yine de köp altın kümüş sowgat iýeripdir we oňa öýlenmek pikirinden üzül kesil el çekenmiş. Hekayet duruşu bilen manidir. Hökümdaryň sowaly hem manily jogap talap edýär. Şeýle sowalyň özü, akyl paýhasy, hormatyň çuňur beýanydyr. Şular ýaly hekayetler durmuşyň dürli pursatlaryna laýyk manyny özüne jemleýär. Akyl paýhaslylyk hakyna il halkymyz akyl ýaşda del, başda. Akyl Allah'nyň gözüdür. Insaf halk gözüdür. Akyl aňlanylýan we aňlanylmaýan dertleriň baryndan halas edýändir. Akyl kämilligi watanyň nämedigine düşünmekdir. Aklyň iň ýokary derejesi parasatdyr diýen ýaly pehimli pikirleri döredip